Mar vilayatynyň Pawta möhümine ýetlenip özlerinden pul ýygnalmagyna närazy bolan büdjet işgärleri häkimetler tarapyndan Pawta ýygmagy mejbur edilenden soňra gaýtadan pul berip öz orunlaryny hakyna tutma işçileri Pawta meýdanlaryna uğratmagy mejbur boldular. Bu waka geçen 2 hepdeniň dowamyna Günorta Türkmenistanyň büdjet edaralaryna bolup geçdi. Geçen hepdeniň dowamyna döwlet edara kärhanalarynyň her haýsynyň 20-25 işgär Pawta ýygmyny mejbur gatnaşdyryldy. Sebäbi olar has olal Pawta ýygmyny niýetlenip özleriniň pul ýygnalmagyna garşy çykypdylar. Diýip Marly Çeşmeler 19 awgustda Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Pawta önümçiligini mejbur zähmetden peýdalanmakda tanqid edilen Türkmenistan soňky ýyllarda hasyl möhümine büdjet işgärleriniň köplenç pul ýygnamak tejribesini has giňden ulanýar. Ýöne Marly büdjet işgärleri bu ýyl özleriniň adam başyna 50 manatdan sorulýan pul goşantlaryna garşy çykypdyrlar. Sondan soňra bir hepdelep büdjet işgärlerini öz orunlaryny hakyna işi tutup Pawta ýygmy möhümine gatnaşdyrmagy ruhsat berilmedi. Diýip Çeşmeler aýdýar. Vilayet häkimligi sebitdäki edara kärhanalaryň ýol başçylarynyň öz garamagynaky işgärleri her gün ýer bilen Pawta meýdanlaryna alyp barmagy we olaryň üstüne durup giç agşama çenini olara Pawta ýygdyrmagy talap edipdir. Ýol başçylary her gün ýerden sagat 6:00 işgärleri Pawta meýdanlaryna getirmek tawsyrly. Olar işgärlerden ýerden 5:30-da meýdanyna bolmagy talap edýär. Diýip birnäçe büdjet işgär edýär. Tutuş bir hepdeniň dowamyna her bir döwlet kärhanasynyň 20-25 çemes adam her gün agşam sagat 19:00 çenli Pawta ýygmaly bolupdyr. Ahir soňy işgärler gaýtadan ýol başçylara ýüz tutup özlerinden mejburi zähmete derek mejburi pul goşantlarynyň talap edilmegini haýyş etdiler. Diýip Çeşmeler aýdýar. Bu zatlaryň ählisi işgärleri pul tölemäge mejbur etmek maksady bilen ýerine getirildi. Diýip olar sözüniň üstüne ýetirýär. Munyň ýa-da üstümizde hepdeniň başyna ýerli häkimetler büdjet işgärleriniň haýyşlaryny kanagatlandyryp olardan ýene-de pul toplanmagyna ruhsat beripdirler. Bu aralykda büdjet işgärleri öňki ýyllarda şeýle maksatlar bilen özlerinden 30-40 manat meşberine pul serişçileriniň ýygnalyp alynanyny, häzir bolsa bu puluň 50 manata çenli baryp ýetendigini aýdýarlar. Adamlary pul bermäge razy etmek üçin şeýle sütem görkezildi. Diýip büdjet işgärleri aýdýar. Türkmen hökümeti Pawta önümçiligine mejbur zähmetden peýdalanmakda ýyllar boýy tanqid edilýär. Ýöne häkimetler şu wagda içinde şeýle tejribelerden dogrulygyna el çekmediler. Türkmen Okot News neşri golaýdy Daşowut welaýatynyň hem büdjet işgärleriniň ýygyn möhümine mejburi çekilip başlananyny habar berdi. Neşriň maglumatyna görä çağlar baglarynyň işgärleri, mektep muallimleri we beýleki döwlet edaralarynyň işgärleri obahyjylyk işlerine gatnaşmagy boşly edildi we Pawta ýygmagy gitmejekleriň her gün 25 manat meşberine pul tölemegi talap edilýär. Şeýleden neşir lewap Mar vilayatlaryny büdjet edaralarynyň işgärleriniň häzir pawtaçylary hakyna tutmak üçin diňe pul tölemegini talap edilýändigini belläýär. Azatlygyň habarçylary ýurtda dowam edýän mejbur zähmet büdjet edaralarynyň işgärlerinden ýygnalyp alynýan serişçiler barada ilgiderli habar berýärler. Emma türkmen häkimetleri bu habarlary ne tasdikleýär, ne de ret edýär. Azatlygyň Balkan vilayatynyň Akçeşmeler geçen dinç gününe Balkanawa şäheriniň Gumnag, Bereket, Kızlarbat we Magtumly etraplarynyň tas ähli büdjet edaralarynyň işgärleriniň Pawta ýygmyna çekilenini habar verdi. Bradan Günwatar sebitdäki habarçymyz administrativ merkezdäki büdjet işgärleriniň 6 awgustda hem Bereket etrawyna ýerleşen gowuçy meýdanlaryna çürtme işlerine çekilenini habar verdi. Azatlyk radiosynyň maglumatlary boýunça ýerli häkimetlerden resmi tesbir alyp bilmeýär. Türkmenistan her ýyl 100 hektar owahyjylyk ýerleri gowuçy ekişine bölünip berilip 1.200.000 tonnadan gowrak Pawta hasyly ýygnalyp alynýar. Balkan vilayetinde Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we Döwlet Migrasiýa Gullugynyň wekilleri ýylatyň arasynda öwüt netiýet işlerini geçirip vilayetlerden ortatda zähmet çekýän we okaýan garyndaşlaryna Ukrainadaky uruşa goşulmazlyk hakda duýdurmagy soraýarlar. Göç edaralarynyň we yerli migrasiýa gullugynyň işgärleriniň bu düşündürüş işleri Balkanawa şäherinde, Bereket we Gyzylarbat şäherlerinde hususan da geçen şenbe güni geçirilipdir. Bu ýagdaýdan gönden-göni habarly Çeşmelerin söýlerine görä resmiýetiň üns merkezine düşen raýatlar bir ýyldan köp wagt bäri ortatda galýan we birnäçe ýyl bäri şol ýurtdan Türkmenistana gelip gitmedik türkmenistanlylar. Olaryň ýakynlary etraplaryň häkimliklerine çağırlyp ýygnaklara gatnaşdyrylypdyr we ortatda galýan Balkanlylar barada jikmejik maglumatlar hem telefon belgileri alınıpdyr. Häzirlikçe Russiýada galýan raýatlarymyz 2 topara bölünýär. Birinji toparyna 5-10 ýyl bäri ýurda dolanmadyklary gerýär. Ikinjisine 1 ýyldan artyk Russiýada galýanlar bar we biz olaryň maşgalak daglaryny çağıryp maglumat almak we olaryň Ukrainadaky uruşa Russiýa tarapyna gatnaşmalyk üçin çäre görýäris.
diýip Balkanly Çeşme aýtdy. Bu ündü nesihat işleri ortadan geragly güýçleriniň katarynda Ukrainada söwüşýän Merkezi Aziýalılar we olaryň arasynda Türkmenistanyň onlar çaraýaty baradaky habarlaryň ýa-da gabat geldi. Ukrainanyň ýetirler bilen aragatnaşyk Könçi Geňişiniň ýanyndaky ýaşamak isleýär natly proýektiň 10 awgustda çap eden habaryndan Merkezi Aziýa ýurtlarynyň müňden gowrak raýatynyň şertnamalary gutarandan soň Ukrainada Orsiýetiň tarapynda söwüşýänligi we olaryň arasynda Türkmenistanyň 68 raýatynyň bardygy ma'lum boldy. Balkan welaýatynyň kanun goraýjy daralaryna ýakyn Çeşme soňky günlerde yerli ila darasynda geçirilen ündü işlerini ýokardan gelen buyruk bilen düşündirdi. Ýokardan ölen dilden tapşyryk esasyna daşary ýurtdaky hususan Russiýadaky raýatlarymyzy ýurda gaýtarmak we olaryň Ukrainadaky uruşa goşulmagynyň öňüni almak maksadyna eýerýäris. Diýip Çeşme aýtdy. Çeşme Rus hökümetiniň bir kanun migrantlary saklamak, olary mejburlap Ukrainadaky uruşa uğratmak ehtimallygynyň uludygyny belläp, munyň Orsiýetde galýan müňlerçe türkmen raýatyna uly töwekkülçilik töredýänligini belledi. Russiýada müňlerçe türkmenistanly bir kanun ýaşap, işläp ber. Russiýa tarapy türkmenleri güýjülanyp ýa-da raýatlyk görmek maksady bilen olary uruşa alyp berýär. Şeýle ýagdaýlaryň bolanlygy hiç kime sır däl. Şol sebäpli watandaşlarymyz ýurda dolanmakda kynçylyk çekýän bolsa, biz olar barada maglumatlary ilçihanalaryna uğratsak, olara ýardam bolardy we olar sagaman dolanardy. Diýip Balkanly Çeşme aýtdy. Türkmenistandaky agyr işsizligiň arasynda türkmen raýatlary daşary ýurtlara, şol sanda Orsiýada köpçülikliň gidýärler. Şeýle-de Orsiýada işlemäge baran türkmenistanlaryň Moskwanyň Ukrainadaky urşuna hakyny tutmak gatnaşýanlygy barada maglumatlar gitdigiçe köpelýär. Türkmenistanyň ýolbaşçylary bu meseleni resmi derejede açyk agzamasalarda, türkmen häkimetleri dürli bahanalar bilen Orsiýada barýan raýatlaryň öňüni baglaýarlar. Şol sanda harby ofitserler häkimlige çağırılıp, olaryň biometriki pasportlary ellerinden alındy we olara Orsiýadan Ukraina garşy alyp barýan urşuna gatnaşmazlyk tapşyryldy. Balkan welaýatynyň kanun goraýjy darasyndaky inamdar Çeşme ýanwar aýynda azatlyga beren maglumatynda bu çäreleri öňkü türkmen ofitserleriniň Orsiýadan Ukrainadaky uruşuna çekilmegi bilen baglanyşykly hadisalaryň anyklananlygy bilen düşündiripdi. Türkmenistandan Orsiýada syýahat edýän türkmenistanlylaryň sany 2025-nji ýylyň başyndan beri esli azalypdyr. Orsiýatyň federal howpsuzlyk gullugyna salgylanyp Rus medeniýetinde çap bolan maglumata görä, şu ýylyň ýanwar-mart aýlary aralygynda geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende Türkmenistandan Orsiýada syýahata baranlaryň sany 41% azalyp 9290 adama deň bolupdyr. Ýewropa ýurtlaryna gelip izah alan maskalaryny eklemäge çalışan müňlerçe türkmen migranty daşary ýurtlardaky türkmen ilçihanalarynyň gyssalyk gerek bolýan resminamalar almakda uly kynçylyk çekýär diýip Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde urlaşan türkmenistanlylar aýdýar. Olaryň tasdiklamagyna görä, ilçihanalaryň işgärleri zähmet migrantlaryna gerek bolýan resminamalary bilkasdan gijikdirip, odalam kyn şertlerde işleýän we ýaşaýan illeşleriniň ýagdaýlaryny agyrlaşdyrýarlar. Rumyniýada, Çekiýada, Polşada, Latviýada, Litvada, Awstriýada, Germaniýada we Belgiýada ýaşaýan we işleýän türkmenistanly migrantlaryň onlarçasy Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolup, konsullyk işgärleriniň arasynda raýatlary para bermäge, mejbur etmäge synanşan emirlerleriň hem bardygyny öňe sürdi. Emma Azatlyk bu aýdylýanlary resmi ýagdaýda tasdikladyp ýa inkar etdirip bilmeýär. Bukarest şäherindäki türkmen ilçihanasyna ýüz tutan metal kebşirleýici usta özüne Türkmenistanyň jinaýat jogapkärçiligini çekilmänligini tasdiklayan resminamanyň jinaýat ýazgylary şahadatnamasynyň gerek bolanlygyny, emma ony almagyň emeli ýagdaýda kynlaşdyrylanyny öňe sürdi. Rumyniýada bir türk firmasyny işleýärin, ýöne aýlyklary wagty-wagtyna bermeýärler. Men Litvada sagydyna 15 euro törejek firma tapdym. Oňa resminamalar gerek boldy. Türkmenistandan öň alan resminamamyň möhleti geçen ekeni ilçihanadan täzesini almakçy boldum. Emma Bukarestdäki ilçihananyň işgäri tasdiknama 3-6 aýyň dowamyna taýýar bolar diýdi. Şol bir wagtda ýanymda işleýän başga bir türkmen araçynyň üstünden 700 euro berdi de resminamany bir hepde içinde aldy.
deyip söhbetdaşymyz özüniň täze iş mümkinçiliginden mahrum bolanlygyny hem sözüne goşdy. Maglumat üçin aýdylsa, jinayet ýazgylary diýilýän sertifikat köp ýurtda ören gysga wagtda berilýär. Emma Türkmenistan hökümet meclislerine sanly dolanyrşa geçmek barada edilýän uzak gurrunlary garamazdan resminamalaryň berilişini tizleşdirip bilmeýär diýip synçylar aýdýarlar. Şu aralykda Türkmen häkimetleriniň kynlaşdyrýan ýagdaýlaryndan belki de bilelikde aňsat gazanç edýän adamlaryň hem köpelýändigi öňe sürilýär. Düýbi Germaniýada ýerleşýän Zähmet gurlugy, Aýnadar Production agentligi ilçihanalaryň töwereginde bolup resmidel araçyl hyzmatlaryny hödürleýär we ýerine ýetirýär diýip adatlygyň seçmesi bu agentligiň öz hyzmat üçin gowy tölew soraýanlygyny öňe sürdi. Ýewropada migrantlara iş tapyp bermek bilen meşgullanýan agentligiň işgärleri ilçihanalardan alınmaly resminamalar hem tizleşdirip berýärler. Olar suda çekilmäniniň baradaky şahadatname üçin 700 euro, şahsiýetnamalaryň ýa-da nikahanyň tasdiklemek üçin 400 euro, goşun gullugy baradaky resminamalar üçin bolsa 1000 euro talap edýärler. Deyip Germaniýada ýaşaýan Türkmenistanly migrant aýtdy. Ýewropa ýurtlaryny işleýän Zähmet migrantlarynyň köpüsi ýaşaýyş we iş ruhsatnamasyny aljak bolanlaryna iş, ýaşaýyş ýerlerini üýtgedenlerini soralýan resminamalary jemlemekde. Möhleti geçen resminamalaryny täzeden almakda dürli kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Bu kynçylyklar migrantlaryň aýtmaklaryna görä köplenç Türkmen ilçihanalarynyň we konsulluklarynyň işgärleriniň öz işlerini kanun esasynda etmezligi, öz işlerini başarmazlygy ýa-da wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanmagy finansmagy bilen baglanşykly diýip adatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan öňkü diplomata aýtdy. Türkmen ilçihanalarynyň işgärleriniň ýa-da Aşgabatdaky häkimetleriň raýatlaryň möhleti geçen pasportlarynyň möhletlerini uzaltmakda döreden emel kynçylyklary Türkiýede müňlerçe Zähmet migrantynyň resmi däl, ýagny bir kanun ýagdaýa düşüp goşmaşa kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolmagyna sebäp boldy. Bu ýurda migrant işçileriň ýyza galan maskalaryna iýerýän pullarynyň meçberine hem zar burdy diýip öňkü diplomat sözüniň üstüne ýetirdi. Tejenin we Babadyhanyň adyk dükanlarynda gysga wagtda birnäçe uğurluk hadisasy ýüze çykdy. Yerli çeşmeleriň maglumatlaryna görä esasan et satýan dükanlar talanýar. Ahal vilayetiniň Tejen we Babadyhan etraplarynda soňky günlerde et dükanlary talanýar we mal uğurlugy köpelýär diýip yerli çeşmeler 19 awgustda habar berdi. Et önümlerini satýan dükanlaryň talanmagyna degişli ýagdaýlaryň birnäçesinde dükanlaryň video ýazgy edýän kameralarynyň tok simleri kesilipdir we içindäki önümleri oğurlanypdyr. Häzir polisiýa işgärleri giýje ýatman et dükanlaryna nowatçylyk çekmek işlerine gatnaşýarlar diýip çeşmeleriň biri gurrun berdi. Başga bir çeşme oğurlugy amala aşyran toparyň bir meňdeş hereket edýänligine ünsi çekdi. Oğurluğa gelen adamlaryň ýüzlerine togşançyk we möjek ýaly çağalaryň täze bayramlarynda giýýän ýüz maskalary bar. Olary häzirlikçe ele salyp bilmedik. Deyip Cinayet Aktarış Polisiýa bölümine ýakyn çeşmeýdär. Şol bir wagtda et dükan eýleri öz dükanlarynyň içinde galyp gözegçilik etmäge özleriniň gorkýanlygyny aýdýarlar. Soňky wagtda öňküler ýaly et geçenok. Biz öňler 1-2 janly soýardyk we ählisini satardyk. Häzir et gymmat bolan sebäpli bir janly soýsak, onuň etini satmak üçin 3-4 gün gerek bolýar. Indi biz dükanlarymyzda giýje garagul galmagy gorkup başladyk. Gelýän ogry ol başyny etegine salyp gelýär we niýeti et alyp çykmak bolsa, giýirse güýç görkezmekden hem gaýtmaz. Biz olara güýç görkezip bolmasız bir iş bolaýsa, onda bizi 25 ýyl türme basyp bilýärler. Egerde ogurluga gelenleriň güýji meninkiden artyk bolsa, onda meni urup ýatyrýarlar. Dip tejenli dükan çaýtdy. Yerli ýaşaýjylar soňky hepdelerde diri mal ogurlugynyň hem köpelendigini gurrun berýärler. Polisiýa bölüminde hasap alynan adyndan 3 ýagdaýyň birinde kanun goraýjy işgäriň malyny ogurlan ýetkinjekler saklanypdyr. Olar maly soýup etini bişirip paýlaşan gowurdagy öz maşgalalaryny eltip iýmekde aýplanýarlar. Bu ýagdaý barada habar beren çeşmeler polisiýanyň dükanlardaky et ogurlugynda hem ýetkinjekleri aýplamagy tinanşýanlygyny gurrun berdiler. Bular häzir urup söýüp dükanlara da siz girdiňiz diýip ol et dükanlaryna edilen ogurlugyň üstüne açyp bilmän çağalaryň boyuna goýup işi ýapjak bolýarlar. Emma olaryň tutsawlyk astyna saklanýan wagtyna
ogurluklar dowam edýär. Dekdün ýene 2 sany et dukanyna ogru girdi. Dip çeşmeýdýär. Adatlyk radiosi bu aýdylýan ýagdaý barada polisiýa wekillerinden resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Emma anonimlik şertinde söhbetdeş bolan çeşmeler ogurluk hadisalarynyň köp ölüp barýanlygyny, etiň we beýleki ady önümleriniň gymmatlamagynyň ilat köpçüliginiň iýmitlenmek aladatyny artdyrýanlygyny belliýärler. Etiň bahasy halka el ýeterli bolar, ýa-da diňe dukanlarda däl eýsem gaplarda mallar hem gize ýatman garawullamaly bolar. Adamlar çağatynyň hojalygynyň iyicek çöregini ogurlap türmä düşýär. Dip polisiýa işgär etdi. Türkmen hökümeti tarapyndan boyun alınmayan we açyk gozgalmayan sosial ykdysady kynçylyklaryň arasynda soňky ýyllarda dukanlarda azyk önümleriniň ogurlanmagy bilen bagly ýagdaýlar barada ýygy-ýygydan habar berilýär. Abaşa prezidenti Donald Trump Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski bilen aktamna bolan duşuşykda Ukraina howpsuzlyk goldawyny wada berdi. Duşuşuga Ýewropa liderleri hem gatnaşdy we ol Ukrainadaky çakmyşygy soňlamaga gönükdirildi. Onuň dowamyny howpsuzlyk kepillikleriniň hem de Russiýany hem öýde üçin alýan üç taraplaryň duşuşyklaryň mümkinçilikleri maslahat edildi. Trump Rus prezidenti Vladimir Putin bilen bolan parahatçylyk gepleşiklerine gazanlan öňe gidişligi notady. Donbas sewtini Ukrainanyň territorial gorunuşy bilen bagly aladalar gozgaldy. Abaşa prezidenti Donald Trump Ukrainada uruşyň soňuna çykmak tagallalarynyň çäklerini 18 awgustda aktamna geçirilen adatdan daşary ýonaklardan bir gün soňra Rus prezidenti Vladimir Putin bilen Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiň arasyna ýüzbeýüz duşuşyk guramalaşdyrmak maksady bilen Putin bilen telefon töhbetdeşigini geçirdi. Trump Zelenski bilen duşuşmagy mümkinçiliklerini aralyp maslahatlaşmak üçin Putin'e jaň edenligini aýtdy. Ol şondan azal Zelenski bilen birlikde Britaniýanyň, Germaniýanyň, Italiýanyň, Finlandiýanyň, Ýewropa Birleşiginiň hem de NATO'nyň liderlerini aktamna kabul etdi. Bu tas 4 ýyl çemesi wagt bäri dowam edýän uruş bilen bagly örän gowy ilkinji ädimler boldy diýip Trump aýtdy. Daşary siýasat meseleleri boýunça Putiniň geňeşçisi bolan Yuriy Ushakov iki tarapyň Rus we Ukrain delegasiýalarynyň arasyna gönüp beşikleriň geçirilmegini dowam etdirmek barada goldaw sözlerini beýan edenliklerini aýtdy. Telefon söhbetdeşiginiň barşyny Ukraina we Rus delegasiýalarynyň wekiliýet derejesini ýokarlandyrmagyň meselelerini garalyp diýip Ushakov aýtdy. Ýöne onuň beýanatyna Putiniň Zelenski bilen duşuşmaga razy bolup bolmanyny aýdylmady. Zelenski ýygnaklardan soňra aktamyň daşyna jurnalistlere Putin bilen özüniň şert goýmadan görüşüp biljekdigini aýtdy. Abaşa prezidentine görä Zelenski Putin duşugy Trump'yň gatnaşmagyny geçirilmegi gödeňine tutulýan üç taraplaryň duşuşykdan soňra geçirilip biliner. Onuň Zelenski bilen bu gedek geçiren duşugy fevralda bolan duşuşykdan has rahat geçdi. Öňkü duşuk Zelenskiň ýardamlar üçin Abaşa ýeterlik derejede minnetdarlyk bildirmänigi barada aýdylan aýyplamalardan we gyzgyn dawa jenjellerden soňra birden tamamlanypdy. Zelenski bu sapar Trump'ın adamların öldürülmegini bet etmek uğruna alıp barýan tagallalaryna minnetdarlyk bildirip duşuga başlady. Trump Zelenskiňi mähirli kabul edip onuň gara kostyumyny tesbirlerinden soň iki lider ýylgyrşdylar we bir-birek bilen degişdiler. Söwüşleri soňlamak galaşygynyň çäklerine Kiýewe beriljek howpsuzlyk kepillikleri duşuşyklaryň baş temasy boldy. Trump Ukrainanyň NATO ýaranlygyna goşulmagyny aradan aýyrdy. Ýöne ol 18 awgustda Ýewropa ýurtlarynyň Ukrainany gorag bilen üpçün etmek isleýänligini aýtdy we bizem bu uğurda olara yardım berdi. Trump ilk başta Zelenski bilen ikçak geçiren duşuşygyny Ýewropa ýurtlarynyň gorunuşyň ilkinji çydygyny üpçün edip biljekdigini ýöne Birleşen Ştatlaryň gatnaşjakdygyny aýtdy. Zelenski soňra $90 milyard barabar harby ýardam tewdatyna sargylanyny we howpsuzlyk meýilnamalarynyň öňümizde kepdäniň ýa-da onuň dowamyny nähildir bir görnüşde formallaşdyryljakdygyny aýtdy. Ol parahatçylyk alaşygy bilen bagly territorial meseleleriň Ukraina bilen Russiýanyň arasyna çözüldürüljekdigini aýtdy. Zelenski bilen Trump'yň arasına yekmeyek geçen duşukdan sonra Germaniýanyň kansleri Friedrich Merz, NATO'nun baş sekretari Mark Rutte, Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron, Britaniýanyň premier ministri Keir Starmer, Italiýanyň premier ministri Giorgia Meloni, Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Ursula von der Leyen, Finlandiýanyň prezidenti Alexander Stubb hem ýygnaga goşuldy. Rutte howpsuzlyk kepillikleriniň üpçün edilmegine Birleşen Ştatlaryň gatnaşmagynyň möhüm öňe gidişlik bolanyny aýtdy. Ýöne Abaşanyň gatnaşyk derejesi heniz kesgitlenmedi. Bu ýognukda Abaşa harbylaryny Ukraina iýermeginiň mümkinçilikleri maslahat edilmedi.
Ol Fox News telekanalyna beren interwýusynda ABŞ we Ýewropa liderleriniň Ukraina degişli 5-nji madda meňdeş howpsuzlyk kepiliklerini hem ara alyp maslahatlaşanlyklaryny aýtdy. Rutte bu kepiliklerin Putiniň mundan welek asla Ukrainanyň territoriýasyna gaýtadan çözmeginiň öňüne geçmekde möhüm bolandygyny aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. NATO şertnamasynyň 5-nji maddasy ýaranlygyň umumy gorunuş maddasy bolup durýar. Ýewropa liderleri Washingtona Ukraina babatyny jebisdigi görkezmek üçin geldiler we olaryň köpüsi golaýda uruşyň tiz wagtda soňuna çykmak üçin sanksiýalar we beýlek çäreler bilen haýwat atan Trumpy magtadylar. Bir topar Ýewropa ýurdunyň ähli taşlap bu ýygyna gatnaşmak üçin uçup barmagynyň özi olaryň bir zatlaryň boljokdugy baratyna näde derejede galagoply bolanyklaryny aňladýar. Diýip Cornell Uniwersitetining taryh professory David Silby Azat Ýewropa Zatlyk radiosyna gurrun berdi. Men Zelenski bolan bolsadym bu hiç bolmany meniň süýrü kabinetde üstüme azgarylmajakdygyny aňladýar. Ýöne men kän bir odýen optimist garamazdym diýip Silby aýtdy. Liderleriň tas ählisi gepleşiklerden soňra heniz aşylmaly sepkidiň uzakdygyny işaret etdiler. Ýöne bu duşuklar uruşy bet etmek tygyrlaryny hyjulandyrana meňdeýär. 15 awgustda Alyanskada bolup geçen Trump-Putin sammiti odaçmagy bet etmek ulalaşygyny gazanyp bilmedi. Bu Ukrainalılar bilen Ýewropalaryň arasyna jebisdigi aýdyň açyp görkezýär. Olar ählisi birlikde Alyanskada ünsü Russiýa ýönelen Trump'yň ünsüni gaýtadan ýygyna ýöneltmäge çalışýan ýalyt diýip Ukraina boýunça bilermen Tufts Uniwersitetining siýasat ilmleri boýunça professory Oksana Shivil Azat Ýewropa Zatlyk radiosyna aýtdy. Günübatar media Alyanska sammitiniň ýa-da Putiniň Ukrainanyň Donbas sewtine birgiden territoriýadan çekilmegini öýde için alýan parahatçylyk ularyşygy teklifini ileri sürendigini habar berdi. Bu Kiýewde we Ýewropa paýtagtlaryna howsala döretdi. Olar berk gorulýan sewtlerden çekilmegiň Ukrainany mundan welek bolup biljek howply Rus hüjümlerine duçar goýmagyny howatir etdiler. Zelenski ikçak duşukda Trump bilen öräňe söhbetdeşligiň bolanyny we territoriýa meseleleri barada uzak gurrundaşlygyň bolup geçendigini aýtdy.